Şunlar Aşgabatdan iberlen saglyk wekilleri Mar welaýatynyň orta mekdeplerinde barlagları geçirip okuwçylara koronawirusa garşy sanjymyň edilişine gözegçilik edýärler. Şeýle-de olar enatalar bilen duşuşklary geçirip sanjym etdirmedik okuwçylara umumy orta bilim hakyndaky şahadatnamanyň berilmejekdigi barada haýbat atýarlar. Marynyň mekteplerini 12 ýaşdan ýokary okuwçylara koronawirusa garşy sanjym etmek işleri dowam edýär. Şunlar bu işlerin geçirilişine merkezden, ýagny Türkmenistanyň Saglyk goraýşy we Derman Tenagat Ministrliginiň Aşgabatdaky idarasynyň ýiberilen adamlar gödäwçilik edýär. Olar näçe çaga sanjym edilendigini hem barlaýarlar. Dip Adatlyk radiosynyň habarçysy 23 martda aýtdy. Habarçymyzyň we ýagdaýdan habarly çeşmelerimiziň tasdiklamagyna görä, saglyk wekilleriniň iberilmegine sebitde köp enatanyň öz çağılaryna sanjymyň urulmagyna ruhsat bermezligi sebäp bolupdyr. Aşgabatdan gelen saglyk wekilleri we molimler bu enatalary aýratynlykda mektebe çağırıp, olar bilen täzeden düşündürüş işlerini geçirýärler diýip habarçy aýtdy. Bu düşündürüş işleriniň dowamında saglyk wekilleri esasan ýokary synplarda okuyan çağalaryň enatalaryna sanjym etdirmedik okuwçylara umumy orta bilim hakyndaky şahadatnamanyň berilmejekdigi barada haýbat atýarlar. Olar enatalary okuwçylar şu ýyl iýun aýynda mekteplerde gutorduş synaglaryny tamamlanmahaly olaryň elinde sanjym kagyzlarynyň bolmalydygyny duýdurýarlar. Şeýle-de saglyk wekilleri okuwçylarda sanjym edilendigi baradaky resminama bolmasa, onda olaryň ýokary okuw jaýlaryna hem kabul edilmejekdiklerini aýdýarlar diýip marly bir ene anonimlik şertinde aýtdy. Mundan başga da saglyk wekilleri sanjym edilmedik oglanlara harby gullukda sanjym uruljakdygyny, ol ýerde enatalardan ruhsat soralmajakdygyny hem sözleriniň üstüne goşýarlar. Bu haýbatlardan soň köp enata çağasyna sanjym edilmegine razylyk berdi. Käbirler bolsa yerinde göreriz, çağama mensiz iňe dürtüp görüň, onsoň näme etjegimi bilersiňiz diýip jogap berýärler diýip marly ene aýtdy. Habarçy welaýatda esasanam şäher ýerlerinde çağalaryna sanjym etdirmek islemeýän enatalaryň gaty kändigini aýdýar. Enatalar munyň sebäpleriniň sanjymlara we saglyk resmilerine bolan ynamsyzlykdan ugur alýandygyny belleýärler. Ene atalar pandemiýa döwründe sanjym alan adamlaryň ýygyderli ölenligi barada kääneş edenliklerini, şeýle-de sanjymlaryň saklanyş usulynyň nähildiginiň belli däldigini aýdýarlar. Olar sanjymyň urulmagyna razylyk berip gol goýmaly, hatda da şüphe bildirýärler. Hatyň mazmunyny beýlekler bilen bir hatarda sanjymdan soňra boljak hadisalary, ýagny beden temperaturasynyň ýokarlanmagyny, sanjymyň dürli reaksiýa görkezmegine lukmanlaryň hiçili jogapkärçilik çekmeýänligi ýazylýar. Ene atalar bu razylyk hatyny okanyňda ýan bar meseleniň ene atanyň üstüne atylýanyny görse bolýar diýerler. Olar çağa şol vaksinadan ölse-de hiç kim jogapkärçilik çekmeýär diýerler. Bu ýagdaýlar köp ene atany aladalandyrýar. Dip habarçy belledi. Ilmi barlyklar bütün dünýä saglyk guramasy tarapyndan tasdiklanan sanjymlaryň koronawirusa garşy täsirlidigini subut edýär. Adatlyň ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada welaýatyň saglyk we bilim bölümlerinden kommentari almak synanşyklary başa barmady.